Salam. Kanalıma hoş geldiniz. Yeri. Hazır zar yağdı öyle ya. Ana öldü şu zar yağdı. Ne? Öňüne pul atýan saň şey durýar, pul atandan soň oýnap başlaýar. Gowy taktika. Materada mayırdı. Aňary geçen. Oy. Yüzünü yapam öyle. Utan. Püf. Yer porta yaray bulamyatdyr oňa. Tur. Gelmerik. Men alyp screen verdim sizi görmek için. Tur. 3 tane taklak gördüm. Birincisi öldü, ikincisi yeri Türkmenistan alıp gittim. Öýde balkon açyp goýupdylar, uçup gidipdir. Üçüncüsü men Türkiýede gelme aýdanda öýde goýup gidipdim olanlara. Olaram taň hay öwrençde öýde at diýip aýna açyp goýupdylar. Onam pişigipdir. Uçanna. Şeyde 3 tawuk atdy. Hemmeti maňa bolana goýdum taklamak. Bira diň zaraýanyp ýanky oturdum. Tırk deyip burada geldi yukarıdan. Oğlum nereye geldi biliyor musun? Ana. Telefonuma geldi. Biraz beri açıkta adam olsa kelle gelecek. Qalan ilkinci Türkmen men ekenim. Aytan berde divarda attırıyor diyen ekenler. Berde golümüzü çektik. Türkmenistan Mahiyek Muhammed Bedriven tarafından yazıldı. All the choices you made, did you make them again? All the lies that you told, did you believe in them? All the choices you made, did you make them again? All the lies that you told, did you believe in them? Soğuk deyip şeyde çorbalık golün takam takdiri yok da şu an teçeni göre İngilizce çorba içine burt suyun doğulatıp takam açtı. Ana Günlük getirip soğuda işten içmeden yesiyor yanımda öyle işten pulunu alıyorlar yani. bir de içmence akıllıca olatıyor şu stakanlara değil mi? Самиручи девочка. Это из Болгарии. Вот как пьем чачу. Смотри. Вот она. Откуда она? Болгария. Son 생활에서 비슷하다. Vale. Ne kilometre var? Qarpıda aşağı geldik. Şu tepeden o aşağıdan yürüyüp geldik. Qarpıda tutab koyuyordu o. Qarpıdan güpürdü deyip qayıtdı o aşağıda. İyitmeli otuyor şu an. Qarpıdan. Size ütköşük bir nahar pişirýän birini çağırdım deyip beýlek konlukdan çağırdım. Ödeýimiň agdaty. Böyle yaşaýar. Şu an kuchnya girýän. Ve Salam. Men Novruz. ýöne owadan goýýan ganadan dowdy. Ya Nusret senden öykünümü kaya sen Nusret öykünü ýan. Estağfurullah. Biz hiç kime öykünemiz. Smoke weed every day.
Bunu var ya 5 yılda ataylarda tapmardınız. Şoň üçin ataylar da pul berip zadyp bermäň meň bilen habarlaşaýyn. Korkudaýyn häl çykanım. Görýäňmi? Şo aşaktan gaýtym şoğa gorpýan ýakyn asmanyň aýagym taýaýmasyn diýip. Şeýle bärden şeýle at goýupdyrlar. Demirden bulan. Şuňal bagla goýupdyrlar. Adamlar çykdyn diýip. Ene şuňalak. Dasta gorpýan. Aşağı tuvalet şortlar helki bizim drone yerimiz. Şeyle gidýän. Nirasely gidýär bilemok. 2 kilometr diýip okudum internetde. Aňyrda dağçylar ana o tarapda skoterler, bärde skoterler ýaňy. Ýylany görýäňmi? Ha, bastı. Dün gece kalvasam ladyňy ay da çadyň içinde hem daýalmasyn gyzygyny hem iýs bolmasyn diýip agaja atypdym. Ýaňda turup gördüm. Näde soň kalşyn. Kalvasamy ýuwdypdyrlar. Soň içinde duýdum amma da olam gidipdir. Ene duýdum mallyk. Hay bolýar. İşler açyk boldum. Yaman köp itba berdi, şolara döndür. Dostlar. O adımdan yaktık. Anne şuat. Kartoşka, sarımsak, soğan, pomidor. Şolardan buradalar tayarlamakçı. Bärem öýüm. Aňarda hatda oğlanlar şaşlyk süratýarlar. Menen bärde kartoşka ösürýär. Näde? Ýöne bir dün iýdige şaşlyk boldy anam. Günnöwüne şaşlyk barmy? Şaşlyk üçin odun ýakdyk. Häzirem çewiş çagarymda ýok ýöne toğujugymyz bar. Neteden häzir götürdi diýipçik. Pişirecek bolýar. Onda näme? Gördüňmi? Dat. Atylly birde da. Beytme ha, ot. Mene öwüt ýerman tene. Ataway tenmi? Ataway. Ataway stilinden daňypdyr gelýärmi? Akoy. Akomy. Bastana näse la görür? Am 5 kuruş muka. On TL alwatyr ha. Batana. Allah. Jangan ngurus gimana? Bes. O videoyu falan. O videoyu falan patlar. Olamıyorum abi. Bir kere patlar mı çıktı? Ya. 45 bizde garaj otkaz, ara 5 kuruş solar deyip. Aslında İstanbul'da gemiler 5 kuruş oldu. Onların adalar yani uzak da. Ben fikir ettik.
Teşekkür ettik be yardım son ýaly bolar diýip ýöne aňyrdakdan şowurmak hakken. Akbaman. Canım, menki aylıkty. Kart soňçyn menden 4 batymly galdy. Menden pul almady 4 batymly galdy. Ýani mundan 10 TL. Eger aylyk bolmasa 10 TL alýan eken. Yani bileme okuwçy kart näkili. Oh, hede gözümden ýaş akdy gülüpler. Plaza girjek bolduk. Yara maşgalan bilen gelin diye ya da söýgüliňiz bilen gelin diýär. Bu saatdan nereden söýgüli tapaly? İki oğlan Salam Wagt ilk koyardılar. Dostlar, ene bizim yatan yerimiz. Ne ýylda da bunu evlen. Dövse mı ne o? Kasta blo. Da. Bolda dövülmedi o. Ne de dövledin alan radyny ullanmalyň bilen dövül otýar. Kamerasy goýjak o. Yok, ben burada çıkkar o var. Bildirgenin Kanalyna kanalına goşulun. Bedirgenin kanalyna goşulun. Bildirgenin kanalına koşulun.